Berde kursdaşlar oturur. Aňyrdy soralaryň. Estamji hiç bir problemi olmasın. Yok mesele olmaz. Qarnaşlar bärsi şunäme diýse şoň bilen bolan. Bolam. Şul başlyk Yaşlar, gowja seredin problema çıkmasın. bolu, o arda gurrun yok. Bolu gılan erlen özüň bil bolujyn sen gidiber. Oňa ýarayam. Gowmy? Normal haladyňmy? Awadan da gowy samglan 36 kreditden beri. Kredit wada sen bulaşmasyn o. Kredit ba, ýöne sen bulaşma. Öyle kredit ba wagty nagzada oturma, mayır. Seni barja gezek 25 ýaşaýaňa. Onum şey dip uludyp bellemejek bolsam, seni men näme deýin? Eceň mayul erülenen eceň näme iş wa berdi el paketli. Sen çağırdın mı? Çağıramakla ejemeyip. Elinde de paket şu oballaryň bolşa şu gutoransoň bir zada hamtamadyrlay alyp gitmek üçin. Howada dedin ya? Olmala, tamam. Men hekim ödrek geldim, men etsefi. Ha, tuğram. Ne basışma. Öýlerine bardım, ýokken onuň berdi diýen soňra gaýty berdim. Ha, barmy? Ejemde näme deýin aýtdym da. Bar gurlaş ejem bilen ýaşlar bilen oturaýan üçdaýdy. Sen nastreniýan bozma. Bolly özüň elal, meňe özüm daş edýän. Bana bir Kinçan olmaly. Olmaz. Bar sen gidiber işten bilen boluber. Ece azara galyp durmaly ekeniňizde. Oğuduna gelip elinin. Yo biçemelik yok bilin öýdäki. Yaşlar bilen bellecek dip durda. Atır içime aýtmadygam meni garnaşlar da atlar bar eken öýdäki. Şu taýdan şutap. Ahpar görüýnip gelýdim oğlum. Oğulun gör, ol isläp berejek, görüä bilmersiň onu. Ýöne bir daşyna çykaýlajak. Bäri durmaly, ýerlere mertdir ýörejek. Ece o var. Atça gel berek. Vaditilim. Häzir öýüňde düşürer. O. Deret ejem ýoly oňumyňa soguljak bolsa sogulýan. Derrew o wagt. Ece biz senden razy. Gatwurmaja. Gatwurma. Bolýa o var. Emmesine salam aýt. Tagaman soň. O wa özümiz var aýyr, say bolmasa. Bolýa. Atça. Bol. eceň gitdimi? Gitdiler uğrattım da. Böyle. Sen o salona yetişmeli Ýör eşikler alyp salona. Menem gitmem. Vaditilam uğrattım ha. Bolýa ýör, öz maşynymyza giderdi. Gülýär restoran, hiç problem yok. Bastık. Ay sen gitmedin mi? Yok. Akçak bolmyor, ödüm gitsek dip durdun. Ay men sana tassa diýdim ha o. Yok. Her hil etdim öde git. Ýöne gitmäke. Şunu goýup gitdi ödem. Şu sözde diýdi. Aha. Meni beren daýy salyp arkaýa. Yo, dur oğlum, dur. Men ondan almaldadım var. Dinle oğlum. Şunu sen hekime gowşur. Şu maňa ejemden galan miras. Bütün ömrüme gizledim. Bütün ömrüme ýygnadım. Gyýyt sagamam ýok. Selbi men hem gyýdym hem geldim. Ýekece geldim o men. Şunu şoňa eline gowşurajakdym. Ony sebäme bolmady. Ýöne şu aýdan da atlam ýeke-ýekeden aýtdy sen şunu elince ellerine hukman gowşur. Men başga barmaly goýmaly ýerlem bar oğlum. Sag ol, taňry ýalkasyn. Toýan tagaman soň. Tamam. Ödem şu sözler diýdi. Gyýdym aýak diýdi, öýreti owadan geldim diýdi. Bar ýygnaza baýlym diýe onuň mana näçe wagt ýaşasam bilen diýe. Oyun soňa barypçyk. Awalik gitdi ödem. Hiç hem daşa gittim kar.